Aleyküm. Salam, hormatly ildeşler. Şu gün 2020 ýylyň 20 fevraly hepderiňem penşenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ildeşler, şu gün men siziň bilen ýürüýte bir çykyş ederim, siziň bilen bir tema seredip geçer. MHM işgär Serdar Taganowanyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödük bolup biziň watandaşlarymyzy gorkuyanlygy barada biz seredip geçer. Benim men birinji bilen efiriň başynda size görkezeýin, ýani şol mesaj biziň bir aktivistimiz aldy we şu mesajy men size görkezeýin. Unutmaýyn. Ine şu ýerde ýani men tekstini okap bereýin. Eger görýän bolsaňyz, bir minut. Ine şu ýerde tekstde görýän bolsaňyz, şol Serdar Taganow näme diýär? Türkmen grajdanyň sosial mediada kommentariýa ýazmagy üçin Serdar Taganow ýagny çykyp şeýle diýär. Siz ýani mass mediada, sosial ýani ulgamlarda biziň prezidentimize arkadagymda garşy çykyş edýäňiz we siz ýani Türkmenistanyň döwletine garşy diýäňiz. Sizi jenaýda konstitusiýanyň 40-njy maddasynyň esasyna jenaýda çekilejekdiňiz. Şunu bilýäňizmi diýip ýani gowy düşündirýärler. Özem konstitusiýanyň 40-njy maddasyna ýani şoňa esaslanyp ýani biziň watandaşlarymyzy gorkudýar. Ine men size screenshot okap bereýin, näme diýär? Salam Biýijan, men Milli Hukukçulukdan Serdar Taganow. Siz TikTok platformasyna hökümetiňize hormatly prezidentimize garşy çykyşlar edip Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 40-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň hukuk awandyrýaňyz, günäňizi geçmek üçin size kömek edip bilerin. Egerde siz maňa kömek edip 2-3 tane aktivistiň nomerini ýa-da adreslerini berseňiz, sizi hökümet tarapyndan gowy astyna alar, söz berýär, jogaňyza garaşýan diýip ýazýar. Gelin biz seredip geçelim şu çykyşymyzda. Biziň sosial mediada kommentari ýazmany, erkin kommentari ýazmany hakymyz barmy? Biziň sosial mediada ýa-da Türkmenistanyň içinde ýa-da aç-açan biz prezidente garşy şuň edýän işlerine garşy diýip bilýärmi, hakymyz barmy, ýokmy? Biz sosial mediada ýa sosial ulgamlarda biz aç-açan hökümeti tankid edip bilýärmi, prezident tankid edip bilýärmi, milli lider tankid edip bilýärmi ýa-da edibilemok. Biz aç-açan mass mediada biz şular çalışjak diýip aýdyp bilýärmi, aýdyp bilmeýär. Gelin şu zatlara seredip geçelim. Egerde şul ýani MHM agenti Serdar familiýasy ýazmaçynok Serdar häzirden Taganow egerde doğru aýtsa, onda biz konstitusiýanyň esasyna ýani oň diýen zadyna ynanışmaly bolýar. Ýöne eger ýalan aýtsa, biz onu häzir düşünýärys. Unutmaýyn, şu Serdar Taganow näme diýär? Gorkuýar, konstitusiýanyň 40-njy maddasy bilen biz häzir seredip geçer we şoň esasyna sen ýani jenaýat iş edýän diýip alýar. Inni jenaýat iş edýän diýip alýar, onsoň şeý diýär. Egerde sen bir san aktivistiň adresyny, telefonyny, edýän işlerini, ýerleşen ýerini satyp bilseň, biz ýani gözüňde tutarsa saňa kömek eder we gorars diýär. Unutmaýyn. Bir adama konstitusiýa bozdurýar, biriniň üstüne ýani başga bir adamyň hususy maglumatlaryny almaly etdirýär we arkaňda durup gorars diýip ýani şantaj edip konstitusiýany bozup adama basyş edýär. Ine şuň özi eýýän şunu suwdak edip konstitusiýanyň esasyna şunu çägip bolýar. Prokuratura ýazyp, şul mesajy alyp prokuratura ýazyp diňäp bolýar. Şul adamy
ýa-ni jenayet çek bolýar. Özüň jenayet çek bolýar. Gelin biz konstitusiýanyň 40-njy maddasyna serederiň. Ine men häzir faýl çalşaýyn, watandaşlar. Ine konstitusiýanyň 40-njy maddasyna serederiň. Men hem orçosunu hem türkmençesini size düşünürüň. 42'den başlary. Ine men orçosunu amaýdaýyn, 42 ve türkmençesini aýdaýyn. Каждому человеку гарантируется свобода мысли и слова. Никто не имеет права запретить человеку свободно выражать свое мнение, а равно воспрепятствовать его распространению в соответствии с законом. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения и убеждения или к отказу от них. Каждый человек имеет право на свободный поиск, получение и распространение информации способом, незапрещенным законом, за исключением содержащих государственной или иную охраняемую законом тайну. Ини türkmençesini okap bereyim. Her bir adama pikir ve söz azatlığı käpilindirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmegini gadagan etmege, yani gadagan ettirecek bolýar, gorkuzyp şonuň ýalyna onu kanunly aýatda ýaratmagyna täsir bermäni hukuky ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini ve ynam gatdygyny beyan etmegine ya da olardan yüz döndürmegine mezbur edilip bilinmez. Her bir adamın döwlet ya da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başka maglumatları kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözemäge, almaga ve yaratmaga hukuky bardyr. Yani haçan siz sosyal medyada komentar ýazyňyzda şu siziň ýazýan zatlaryňyz döwlet sırry däldir. Döwlet sırry näme bolýar? Şunu ýadyndan çykarmaň. Watan düşmany boljak bolsaň, sen döwlet sırryny satýan. Döwlet sırryny kim bilýär? Prezident, milli lider, kabinet ministriniň başlyklary, ministrler, emhine işgärleri. Siz şolormy? Ýok. Siz bilen ýok. Siz hiç näme saty bilen ýok, siz bilen ýok. Siz beýleki döwlete maglumatlar saty bilen ýok, ýa aýdy bilen ýok. Siz bilen ýok şonu. Şonuň üçin siz döwlet sırlaryny ýaýradan ýok. Mass media ulgumlary bütün dünýäde ofisial tarapdan etlenli adam erkin ýagdaýda şo ýerde tanqide berip ýazyp biler. Şo ýerde öz pikirini ýalňyşam bolsa aýdyp biler we şo ýerde ýa-ni beýlekler bilen diskussiýa geçip biler. Mysal üçin, ine men ofitsialny diýen her çykyşymda men DWT halk hereketiniň ýol başçysy aktivistler bilen biziň esasy duruşyň maksady şul iki sany yer ýuwdan kezzap diktator Serdar Gurban Berdimuhamedowy işten verip tutsak edip jenayete çektirecek diye ol konstitusiýany bozdy. Biz keypini aýdam ýok. Ol konstitusiýany gödök bozun üçin, ol jenayetkär bolun üçin biz şolary tutsak etjek bolýar. Şan tapawdy. Ýöne çykyp ýa-ni aýşuru aýrylmalar şoluň biz suwutnamalar bar elimizde şol konstitusiýany bozdy, biz şol jenayete çagyrjak. Çünki судебный sistemada, yani kadiyet sistemasında Türkmenistan'da olur jenayet çek bolmak sebebi Serdar Berdimuhamedov kadiyetleri belli. Senin adını ayıp bilýär, o zaman bellilen adamı on karşı etme de. Bizde azatlık yok da Türkmenistan'da. Yine şol ýaly. Indi gelin 43. madda serederiň. Näme diýär 43. madda? Ine. Häzir men orçasyna boýaýyn, bir minut. İki dille düşünýän size anhat bor düşünmek üçin bir minut. Ya Türkmençe düşünýänler bar, orçça düşünýänler bar. Durly adamlar. Şoň üçin hemmeleri düşürýärli. Yani iki dille gürlýärli, bizim käýr watandaşlarymyz bilen ok. Ine derdim. Konstitusiýanyň 40-njy maddasy. Ine men şu konstitusiýany size ýöne aýdamok derdim. Şu konstitusiýany görkezýän siz niýeden aldym men? Yani ombudsmanyň sahypatyndan aldym. Ünsüň ombudsman.gov.tn Türkmenistan'ın konstitusiyon kanunu. Yine 16. ýylla konstitusiýany bular özgörüşlik geçirýärler-de. Yine şunu, yani yine şunu 16. ýylla şu konstitusiýany özgörüşlik edýärler-de. Türkmenistan konstitusiýasy 21.01.23 tasdiklap yine täze konstitusiýa emele gelýär. Gördüňizmi? Yine şu konstitusiýada hemme soňky özgörüşlikler bardyr. Yine şuň 40. maddasyny alyp görelim. Biz serederiň näme esasında şul bolan, ýa-ni Serdar Taganow biziň watandaşlarymyzy şantaj edýär we
Yani bir kanunçılığa çağırıyor. Unutmayın. Гражданам гарантируется свобода собраний, митингов, демонстраций и других массовых мероприятий в порядке, установленным законом. Yani Конституциянын 40 статьясы гражданам гарантирует свобода собраний, митингов, демонстраций и других массовых мероприятий в порядке, установленным законом. Yine Türkmençesi Konstitusiyanın 40. maddesi yani Serdar Taganov, Yanca men görkezim sınışot. Bizim aktivistlerimiz gorkuzup cinayet iş ediýäňiz diýip bir bilmän bir maddany alýa, yani Konstitusiyanın ulum yanlış şu maddanyň esasyny adama gorkuzup ýa-ni hyzmatdaşlyga mejbur etjek bolýar. Unutmayın 40. madda esaslanýar. 40. madda näme diýär? Raýatlara kanunda belirlenen tertipte yığınakları, yığınançıkları, yürüyüşleri ve beylik köpçülüklerin çäreleri geçirmek azatlyk käpillendirilýär. Şul Serdar Taganov, Gurbanuly ve Serdar Berdimuhammedow ýaly bir sowgat. Men ýene bir screenshot görkeýin, özüňi ünsür serdim. Ine şu screenshotda şu Serdar Taganov ýa-da MHM işgäri özem kontrazvedka edip, yani daşını işleyen adam, aktivistleri koglap yürüyen adam, yani daşını işleyen adam içindekiden güçlük olmalı diye mecnarod kanunları bilmeli, yani halkar kanunları, konvensiyaları yattan bilmeli diye daşa yurtda işler, daşa yurdun kanunlarını bilmeli, birden tutulmalı yani. Yine dedim neyme geldi ya? Salam, Bibican, men milli hukuktan Serdar Taganov, siz TikTok platformunda hökümetimde, hormatly prezidentimde garşy çykyşlar edip Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 40. maddasyna laýyklykda Türkmenistany hup awantyrýaňyz. 40. madda näme diýär? Bizim yürüyüşlere, yığınaklara, protestlara dol hakkımız var. Şoňa esaslanyp bir adamy gorkuzýar. O gorgul bizim watandaşymyz konstitusiýany ýatdan bilmän soň onu ynanyp, ýa-ni gorkýar. Ine 40. maddaň maddasy laýyklykda Türkmenistan hop awandyrýaňyz günäňizi geçmek üçin size kömek edip bilerin. Görýärmi? Muny günäkärliğe o zaman men sana kömek edip bilerin diýip, ýa-ni hyzmatdaşlyga çağırýar. Ine şu men näme MHM'ni ýigrenýär. Her wagt adam alýarlar, manipulasiýa edýärler. Hiç wagt MHM itlerine inanmaň. Hormatly watandaşlar, öýüňize gelse-de MHM bolsa itdiri. Manipulasiýa edip sizi ýa-ni bulaştırıp, zat edip, ağzı ütködüp, bir karşı görüştürüp, şantaj edip, intriga döredip, şul halkın içinde iň erwet adamlar bar bolsa ine şolar. Normalde şular döwlet hukukçylygyny goramaly. Bizim halkymyz daşy ýurtda kösense, şolar halas etmeli, prezidente raportlar bermeli. Bizim watandaşlarymyz musugoda ýatyp ýörler, garajda ýatyp ýörler, narkoman bolup ýörler, çapyn edip haldynyp da gidýärler. Ürküp ýörler soýkulda. Bu zatlar döwlet hukukçylygy üçin, döwlet imiji üçin, döwlet awtoriteti üçin gaty hukukly, şoňa çäre görüň. Şolar hemmetine pasport bermeli we kömekler etmeli, Türkmenistanyň iş ýerleri döretmeli. Ine etmeli işler. Bular näme diýär? 40. maddaň, olam näme 40. madda? Seniň yürüyüşlere, protestlara, mitinglara, demonstrasiýa azatlygyň ba, hakyň ba. Şu madda esaslanyp, siz Türkmenistany hop awandyrýaňyz günäňizi geçmek üçin size kömek edip biler. Egerde siz maňa kömek edip 2-3 tane aktivistiň nomerini ýa-da adresini berseňiz, sizi hökümet tarapyndan gorgasyna alar, söz berýär, jowaňyza garaşýar. Ýamally. Ine men Serdar Berdimuhammedow ýülenýär. Şul adamy tutsak etmeli. Özem adam belli, familiýa belli. Serdar Taganov, MHM'de işleýän. Şul adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozdy. Şul adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny bilen ok, maddalary bilen ok, 40. madda diýip bize ýa-ni miting protest etmeýän hak berýän madda esaslanyp adamlar gorkuzýar. Sen hökümete garşy gidýäň diýip. Öwrediň şu zatlary. Sizem bilen zok konstitusiýany. Sizem şonu ýa-ni hiç bilen zok. Bir maddasyny bilen zok. Häzir barmak basyp, an konstitusiýanyň 3. maddasyny aýtyp berdiňiň bilen oga sen Serdar Berdimuhammedow. Ine şul häzir adam Serdar Taganov konstitusiýany bozdy. Şu mesajy alyp, şunu jenaýat çekmeli. Gaty stroşny ýagdaýda kim şunu jenaýat çekbiler? Kim şu konstitusiýany garanti? Gelin şol adamdan soraly. Sen şol jenaýat çekbilýärmi? Sen şu konstitusiýany garantimi? Sen näme bilýän?
Sen özüňi prezident diýip bütün dünýäde agzyny doldurup gurulap ýörsiň. Sen näme diýen? Sen konstitusiýany garandym ýa ýokmy? Gelin şundan diňleýin, ýani şuň aýana. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly kasam edýär. Yine gördüňizmi? Bir yalançy Türkmenistanyň konstitusiýasyny bilmeýän, ýöne kasamy ýanky tekst boýunça okap ýören, öňünde monitorlar bar, okap ýören adam ine şunu ýaly kasam edýär. Şul konstitusiýany bilmeýän adam näme konstitusiýany garant bolup biler? Aýdyňany. Ömrüne konstitusiýany okap görenok, bilenok, konstitusiýany bilen bolsa giýje ýatman, oho, men bir topar borçlarym bar, men halkyň öňüne ýetimini jogapkarçylygy çyk bolur, men halkyň öňüne borjum bar, şunu men jogapkarçylygy çekerler, basarlar diýip ylgardy. Çynownikleri, beýlekleri gyrardy, konstitusiýany bozsaňyz demetme. Bu näme diýär? Ünsüň ýygnak gutoran soň her wagt aýda 3-4 gözek howpsuzlyk geňeşine geçirýär. Gorkýarlar häzir. Atasy ikisi bizi aýrlarlar diýip gorkýarlar. Näme diýär? Vilayatda hemme, ýani Aşgabatda ýaşaýan hemme vilayatdan adamlar koňdaşyna diýär. Eýem konstitusiýany bozýar. Ünsüň Serdar Berdimuhammedow ýygnaklarda näme diýär? Biz şo ýerden ýa maglumat aldyk. Aşgabat şäherinde ýaşaýan ahal vilayat bolsun, beýleki vilayat bolsun, ýygyna koň diýär tutup. Bir, eýem bozdy konstitusiýany. Hiç il haky ýok. İkinci, şolar ýygyna gaýtmaz ýa şo ýerde emheme guluklar jerime salmaly, gorkuzmaly, garal şähere gelmeliler. Ramazan bayramyna gelmeliler. Eýem ýeni bir haklar boldy, ýani azat hereketlerimiz bozdy. Üçüncü bozguç. Sizden konstitusiýany sorajak ýok, men soramaly, men konstitusiýany käpili, men garandy, men sizden sorajakam, men aýdanmadyň diýip ine 3 gözek konstitusiýany bozýar. 2000-nyň içinde 3 gözek konstitusiýany özü bozýar. Şoň üçin biz bundan näme garaşýar? Korrupsiýa durur, korrupsiýa ýatar, bizde Türkmenistan gowulaşar, bizde Türkmenistan ýanky ösür. Näme garaşýar? Prezident diýip bir öz biziň setlerimiz ogurlan özü konstitusiýany bilen oga. Öz bolup dur, ýani ýygnaklarda bozýar. Onu biz bundan näme talap etmeli? Ine mysal üçin bir adam ýazmany, bozmany bilenok. Bilen şundan dissertasiýa ýazýar, bir kitap ýazýar. Ýazmany, ruçka tutmany bilen oga. Näme biz şondan näme etme? Bu näme bilýär? Kitap ýazmany bilýär, kakasy ýaly, kep çekmeni, atçylygy, velosiped sürmeni, ýani ýygnaklarda bir serýoz ýüz bilen boş baklaşkaly oturmany bilýär. Näme bilýär başga? Ine korrupsiýa diýeniňizde men size Serdar Berdimuhammedow we onuň atasy Gurban Berdimuhammedowyň soňky 17 ýylda gazanan üstünlikleri görkezeýin. Men muny edem aýdamok, muny ýani häzir birni bütün dünya gurulmasy tasdikleýär. Ünsüň. Ine görkezeýär. Ine ýörüýte Transparency International diýip bir gurulma bar. Şular näme diýär? Bütün dünýäde korrupsiýany kesitleýär. Bular bir ýüze goloy ýani indikatorlary bar. Şu indikatorlardan her toğra gelip şu indikatorlar barlar jemläp bal goýýarlar. Mysal üçin adam haklary boýunça tak, suwda ýani özüň gorap bolýam, ýok. Çynownikler sen barsaň sana diňleýärlermi ýa haklaryny sezýärlermi ýa haklar bolýarmy? 3 şeýip indikatorlar bar. Şu indikatorlar 100 san soňra gelip şonu ýani soňra goýup
adamlar pul telep olur Türkmenistan'ın içinde şu zatları biliştirip şoları atçot veriyorlar. Yön atçot de ay kanun orap bilen ok. Ine bar ya planning yanına bardım. Şundan toğradım. Şurmana şeyle cevap verdi. Konstitusiya bozuldu. Zat atçot veriyor. Bunların şonu mıtal hükmünün aliyet ya ertikun bunların toğruluyor. Ne yapıp belediyenin tutnamaları var. Yine şular ne yapıyor? Şimdi kız восприятие korrupsiya. Ünit verin. Bir minut. Bir minut. Ben size görkezeyim. Türkmenistan'ı seyredelim. Yine Türkmenistan. Bir minut. Somali, Suriye, Sudan, Zombiya, Paraguay, Kamerun, Panama, Aljer, Argentina, Tunis, bir minut. Hemmetini görkezem okşum. Qara Türkmenistan men hä şu tuğladım köjek koyan. 160-njy yerde. Bir minut. Rossiya, Tacikistan, yine Türkmenistan 160-njy yerde. 170 devlet var, 160 yerde Türkmenistan. Gelin seyredelim Türkmenistan'ı. Yine Türkmenistan 17 bağlalıktır 100'den. 165. yerde. Minus bir neme düşüptür. Yani bir yılla minus 1'e düşüptür aşağı korrupsiyada. Ön misal için 164 olsa korrupsiyada inni 165. 165. yerde. Yine görelim. Yine şu korrupsiyada biz yine şu yerde. Sonki devletlerin arasında. Yine şu yerde отчет ediliyor. Yine коррупция – это развивающая глобальная угроза, которая не только подрывает развитие, но и является ключевой причиной упадка демократии, нестабильности и нарушения прав человека. Yani korrupsiya adamları haklı oya, adamlar yani global ugrozu bütün dünya hop görüyor ve dine demokratiyanın ne, dine ötüşü derle adama hop görüyor diye. Şunu biz hükman çözmeli ya sebebi nestabilность veriyor, yani durnuksuzluk veriyor, adam haklarını bozduruyor. Eğer biz şunu analiz edip hükümetlere rekomendasyon verip onu düzeltmese, şu zatlar bütün dünyada hop görüyor deyip aydiyalar. Это имеет решающее значение для противостояния авторитаризму и обеспечения мирного, свободного, устойчивого мира. Bütün dünyada parahatçılığı saklamakta, eğer de biz şuna karşı görüşmesek, bütün dünyada parahatçılık ve durnuksuzluk bolmuyor diye. Durnukluk bolmuyor diye. Durnuksuzluk emele geliyor diye. Опасная тенденция выявленных восприятия коррупции за этот год подчеркивает необходимость принятия конкретных мер по борьбе с глобальной коррупцией уже сейчас. Biz şu zatları taptık. Bütün dünya bolup şunu karşı görüşmeli. Demek Türkmenistan'daki korrupsiya problemi dine Türkmenistan'ı değiştiler, bütün dünya hukukçuluğuna değiştiler. Şunun için biz korrupsiya diyenmede Türkmenistan'a basışlar gidiyor. Ne yapıp siz adamın haklarını bozayan sebebi yine şunu ün görmedin de, şu korrupsiya eğer ki yaderini bombanam tatarlar, yaranı tatıp başlarlar, tırıyığını tatıp narkotik tatıp başlarlar. Hem medat bulaşıklar bütün dünyada eğer demokrasiya bilen ötüşler bolsa Türkmenistan bir garan okut ýaly gary bir zat bolar. Şoň üçin şular hemme döwletleri analiz edip Amerika, ötün döwletleri ve bar döwletleri şu indekslerini berýär, üstünde işlendi. Ine Türkmenistanyň korrupsiýasy. Men şunu bir naglядny nemelerde görkezäýin diýdim bolýyn. Aha, ine şu ýerde görkezip bilýän ekenim. Bir minut. Bir minut. Görkezip bilsem şu ýerde görkezeyim. Ýöne şu ýerde de görkezip bilemok sebebi ýene şu ýalat berýär. Okey. Bolýar. Indi köpleşiklerimde görkezerim. Nime derseňiz görersiňiz. Indi
Men näme diýen şunuň esasy gazanan üstünlikleri korrupsiýa. Korrupsiýa bolmasa Türkmenistan ötüşe çalt giderdi. Näme korrupsiýa mele gelýär? Näme korrupsiýa garşy Serdar Berdimuhammedow, Gurban Berdimuhammedow güreşýär. Te diktaturan fundamenti korrupsiýa. Korrupsiýa bolmasa şular ýykylýar. Näme korrupsiýa bolmasa ýykylýar? Sebäbi bular kanun esasyna halk bilen güreşiň, halka güreşiň diýse, kanunlar olara mümkinçilik berenok. Hökümet kanunlar bozmaly bolýar. Kanunlar bozmaly bolanda gadagan, bolanok, öyle beýle sözler ulan ýa halka basışlar edilýär. Şondan korrupsiýa dörýär. Gadagan, görkezme we bolanok diýse, adamlar näme diýär? Korrupsiýa etdirip, ýa pul berip, şonu çözmeli bolýar. Ondan bular gözlerini geçip goýýar, kanun esasyna etmeli zatlar. Şu ýaly korrupsiýa dörýär. Diňe ondan näme? Bir topar şu ýaly elementler korrupsiýa dörýär we korrupsiýa diktatorlygyň fundamenti bolýar. Haçan bir demokrat sistema geçermedi. Açık saylawlar bilen her 4-5 ýylda prezident saylap durulmasa korrupsiýa bolar elbetde. Ýöne oňa diňe prezidentlerle hemmämiz görüşýär. Ýagny çopanam hat ýazsa prokurator ılgak edip derňär tapta tutup alýar. Neşe edip hemme ýerde, hemme gatlykda, horizontal, vertikal gatlykda görüş bolar. Jurnalistler, adamlar, prokuratura, jemgyýet gurumlar, partiýalar, hökümetiň ýönetim komissiýasy, ozon hemme ýerden güreş bolar bolun. Adalar, ýa-ni 100%-dan ýeti 1-2% bolar. 100%-dan onu ýok bolmaly. Ýöne peseler. Diýmek, sen çağaňy Aşgabatda ýa-da Liwanyň ol kerkiden awada goý berseň, öz ýaşy 16-18 ýaşy poýda minip gidenine baryp gelip, diňe alyp gelip, ýygy aýdanyna hiç kim ellemeli, gaýtyp on kanunyň haklaryny gorar. Diýmek, konstitusiýa işler, diýmek, kanunlaşar Türkmenistan. Ine biz şonu etdiler. Türkmenistanda kanunlar işler ýaly. Türkmenistanyň konstitusiýasy Türkmenistanyň iň esasy kanundur. Şu kanunun esasyna döwlet, hökümet, halkyň aragatnaşyklar, halk döwlet bilen aragatnaşyklaryny, döwlet bütün dünýä aragatnaşyklaryny şu konstitusiýanyň esasyna gurulýar. Şu bolmasa bespredel bolýar. Şoň üçin şu biziň esas kanunumuz. Şu kanun bolmasa, ýa şunu ymtyrmasak, ýa şonu biz etmesek, onda bespredel bolýar. Döwlet ýok, kanun işlänok, hiç zat ýok. Men her wagt aýdandym, bizde döwlet ýok, bizde hökümet ýok, bizde banditler bar, konstitusiýa bar ýok, hiç zat ýetmän basıp ýolar. Şoň üçin biz şularyň hemmesini aýyrmalylar, täze ýol oýmaly. Ýa-ni Gurban bilen Serdar aýyrsak, ataly ogly. Onu özem düzelýär, köp zat eýem düzelýär. Täze ýa-ni öküm maşeniklarda ýa-ni wagt berýär, düzeliň, düzelmeseňiz häzir gidersiňiz diýsek, ýa özüňiz gitdiýseňiz, olam ýa özi diýär, ýa-da düzelip işläp başlaýar. Ine şunu ýa-ni täzeden переформатирование государства diýilýär. Biz şunu geçmeli. Indi ýalňyza men düşündirdim. Serdar Taganow, Emhemi şäheri, Serdar Berdimuhammedowyň bizim pulumuzy şonu tutup bize kömek etmeýäne, ýa-ni alan adamy kontrakt boýunça Emhemi şäheri bize kömek etmeli. Bizi şantaj edip, yalan aýdyp, allap, şantaj edip, gorkuzyp bize garşy işleýän men suwd etdim. Indi Serdar Berdimuhammedow şuňa egerde hakyky prezident bolsa, ýa-ni konstitusiýaň käpil bolan bolsa, onu hökman suratda işler başlanmadan götürüp koyup, şunu hiç yere iş almadı ýaly etmeli. Näme? Sen emhimede işlerde juridik düşünjen güçlü bolmaly. Konstitusiýany 5 barmak ýaly bilmeli. Yani sen öyle kasam aýyan. Men Türkmenistan döwletine, konstitusiýasyna, halkyma hyzmat etjek diýip aýdym. Ne konstitusiýa hyzmat edýär, ne halka hyzmat edýär. Halka we konstitusiýaga garşy edýär. Hança ereler? Ine häzir görürs, Serdar Taganow işten aýrylýarmy? İşten aýrylmasa, onu Serdar Berdimuhammedow dolu korrupsiýanyň içinde şoň atasy korrupsiýa we korrupsiýany saklap duran fundamenti. Biz şunu hökman aýyrmaly bolmaly. Aýyrmasak bolanok. Indi men size ýene bir näçe kanunlary öküjek bolýan, konstitusiýon kanunlary, şoňa ünsüriň hormatly watandaşlar bize gaty wajyp şulu. Ine men bir näçe maddalar ýürütip belläp aldym, sizin bilen görürýärler. Ine 42-nji madda. Her bir adama pikir berýär, azatlygy käpilendirilýär. Onu aýtdym.
Inni başından başlayalı sebäbi şu zatlar bize hökman gerek IETİR, MHM itleri bir zat diýende yüzünü vurun. Yüzünü aydın. Konstitusiýany okudum yok. Öwrenine gel. Häzir wagtym alma, men wagtym yok. Sen konstitusiýa öwretmäne. Ine 3-nji madda. Konstitusiýanyň 3-nji maddasyny bu görýäňiz. Men size okap bereyim. Ýene bir her gede gaýýardym. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz yktyýarlygyny halk tarapyndan amala aşyrýar. Diýmek, Türkmenistan döwleti halk tarapyndan ýani kontrollukda saklanýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Halk döwlet häkimetine ýani bize gulluk edýän adamlar, MHM, ýanka biz göz başy hökmüne seretmeli. Ýalnızca şol Serdar Taganow bize hat ýazan bolsa, biz şoň ýani göz başydyr. Biz şonu tutup elinden tutup prokuratura etmeli. Ya da prokuratura ýazýan, ine men şuraya mesaj aldım. Şuna çare görün. Konstitusiýany bilen ok maňa naýez edýär, meni häzir şantaj edýär, meni gorkuzýar, maňa bir topar zat etdirýär bir kanun, çare görün diýse, şunu tutsak edip kabinetinden alyp gitmeli prokuratura. Ve Serdary daklad etmeli. Biz bir konstitusiýa bolýan MHM'ni tuttuk diýip. Konstitusiýany bilmeýän, bozýan bizim grajdanlarymyza, ýagny batışlar edýän adam tuttuk diýip ýa-ni şu daklad etmeli, raport etmeli. Türkmenistanyň halky, ine 3-nji madda diýerim. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskünü ýa-da wekilçilik edalygyň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, biz Türkmenistany dolandyrýar ýa göskünü ýa-da häkimeti saýlap, prezident saýlap, olam öz işlerini saýlap, şolara wagtlaýynça ýa-ni jogapkärçilik berip, hak berip Türkmenistany dolandyrmagyna biz mümkinçilik berýär. Ýöne istendik wagtda biz şol haklary alyp, jogapkärçilik alyp, öýümizde alyp bilýär. Köşküňe baryp, protest etmäne doğal hakymyz bar. Köşküňe baryp 250 000 adam, ýani 250 000 adamyň pikirini alyp, biz prezident çalyşyp bilýär, biz atalygyny tutturup bilýär, biz ýani konstitusiýany çalyşyp bilýär, biz istendik adamy, istendik kanun bozan adamy tutturup bilýär. Biz Türkmenistany täze ötüşe goýup bilýär. Ne şoň üçin biz her wagtda diýär, köşküň öňüne barmaly, wagtdan hökümet ýani ele getirmeli we biz şolary tutmaly. Konstitusiýany bozýan, gödök bozýan, konstitusiýany işletmeýän Türkmenistanyň içinde atalygyny tutup jenayet çekmeli. Kim şolary gollaýan bolsa şolary tutmaly. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry adamlaryň döwletde häkimeti elemäge haky ýokdur. Unutmaýyn. Halkyň hiç bir böleginiň ýa aýry adamlaryň, ine Gurbanly Serdar, aýry adamlar öz tohumjogy bilen 2006-dan bäri hökümet saklap gelýär. Bize ýok men noklar. Ine 3-nji maddanyň esasynda biz şolary tutsak etmelini. Olaryň haklary ýok bu ýaly. Açyk saýlaw geçiren ok. Falsifikasiýa edip öz-özlerini belliýär. Prezident ölen ýagdaýynda, ýani halk maslahatynyň başlygy Gurbanly wezipäni eline alýar. Ol ölen ýagdaýynda bu wezipesini alýar. Bular bir-birine futbol oýnap ýörür. Dogly konstitusiýa bolup gelýär. Indiki maddany okap bereyim. Ýani 4-nji madda. Türkmenistan jemgyýetiniň we döwletiň iň ýokarky gymmatlygy adamdyr. Arar şu döwlet adam üçin işleýär. Bizim üçin işleýär. Bizim halkymyz üçin işleýär. Iň uly gymmatlyk. Bu tarapda nebit gaz bolsun, beýleki bolsun, iň uly gymmatlyk adamdyr. Adamlar öldü. Uragan öldü, müňe adam. Hani ol haramzada bagşlan şu söze Gurbanly Berdimuhammedow gitara çalyp solny konsert ýaköşdi. Ertesen pasolary çağırıp pastor edýär. Unutmaýyn. Bizim vatandaşlarımız ara içi böldü. Dehelen böldü. Türkiye'de 55 adam. Gurbanly Berdimuhammedow prezident. Näme diýär? Gadagan şolary getirmek. Şo ýerde görgüler janlandy. Doğun anlaşları görmemilmedi şolary. Soňky ýolundan. Indi bolýa ol. Indi Serdar geldi bolýa häzir üýt köşkler borda at bor. Ine şuýl öldü. 30-dan gowran adam öldü. Oň belli ýok. 200 mi 30 mi danyza skreçin. Hani Serdar Berdimuhammedow aýtdymy? Men gynanjym bilýän, ýa ýene bir zat edin, aýtdymy? Ýok. Orsiýetde bir döwletiň, ýurduň, dünýäniň o tarapyna bir öläýse hat ýazyp, ýa gynanjymy bildirip prezidentlere men ine
şuraya demokrat, men şuraya adamçılığım var. Men adam ýaly, menim siz ýaly gynançylygy bilir ya. Türkmen halky ölse hiç tanımaydın o. Onu yalan Türkmen halkyny ýigrenip bolmaý. Eger biz ýigrenýän bolsa, näme gerek bize ol? Ýok bolsun gitsin. Ya biz şunu tutup ýok edýär. Kanun esasında. Ya da ýok bolsun. Ya ne doğru mu? Ne doğru olsa yazın komentariyada. Şimdi 4. madde. Adamı gollamak ve ona hizmet etmek döwlet häkimetiniň edarlygynyň baş wezipesidir. Yani bize hizmet etmek, bizi gollamak baş wezipe. Yani Serdar Taganov näme diýär? Bir stasionar ya. O statsiya bize hakları ile protest etmeyene. Şunu esaslanıp sen bizim döwletimizde hop awandyrýan ve seni yani biz cezalandırmalı ýöne sen cezany yani cinayet işin geç biler. Ýa-da sen iki adam satsan. Üstür. Muň itdigine. Bir jana kanun bilen alýar. Olýar kanun ýok, olýar madda ýok. İkinciden yani şunu bir kamçılık ettirýär. Bir kamçılık mecbur ettirýär gorkup. Ine adam gollamak ve ona hizmet etmek döwlet häkimetiniň edarlygynyň baş wezipesidir. Bu ýene bir konstitusiýanyň bolýar. 4-nji maddan bolýar. Gördüňizmi? Serdaram şeýle Berdimuhamedov. Egerde bizi gollamaly bolsa Türkiýede ýa-da başga döwletde bizi gollamaly bolsa Serdar Berdimuhamedov niýde sen? Sen prezident diýip özüňi manka ýaly bütün dünýäde ılan edip ýörsiň. Kasam aýtdyň. Hanjy sözleriň? Näçe sen şol ýaly ýalançy? Gelin size ýene bir ýerden dinleýin şoň kasamny. Sebäbi biz şonu doğru bilmeli, şoň näme edýänini. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul ve dogry hyzmat etjekme kasam aýýar. Siz kime hyzmat edýäňiz? Siz Putin'e hyzmat edýäňiz? Siz öz maşalagyny hyzmat edýäňiz. Ýöne bizim halkymyza hyzmatyňyz ýok da görem de biz. Eger hyzmat edýän bolsaň şol Serdar Taganowy siz tutsak etmelidir. Telewizorda görkezmeli. Ine şunu ýaly bizim halkymyzdan opozisiýa bolsun, ol bolsun, bu bolsun tapawy ýok. Signal geldi. Şu signal esasında ine biz allyk. Ine Serdar Tagan sen jogap ber, emheme işgär bolup, jurist bolup, konstitusiýany bilmeýän 40-njy madda esaslanýan aýdyp ber şo maddan bilmesen prezident okap bermeli şoňa we sizi tutsak edýär. Siz bizim halkymyza batışlar edýäňiz, alýaňyz, tutsak edip edýär diýseňiz, ine halk arkaňyza düşer. Halk size garşy protest etmeli, arkaňyza düşer. Ine men size elinize açarlar berýän. Näme döwlet donandyrmak? Näme halkyň ynamyna girmeli? Siz şonu mecbur, siz şonu kasam aýdyp bütün dünýäde men şonu etjek diýip boyun aldyňyz. Näme boyunlukdan gaçyrýaňyz? Ine mysal üçin iki adam durmuşda ýörýär. Bir aýdýar, "Arkyn bol, sen maňa haklaryň jogapkärçiligiňi ber, hemme pullaryň ber, hemme baýlygyň ber, men jogapkärçilik alýan, seni maşgalaňy arkyn saklan" diýip boyun alýar. Erteki günem şoň pullaryny, şoň hiç baýlyklaryny bermek gaýtyp emheme uradyp şonu başlaýar, gorkudyp, urup, saklap otursa ona dost bolýar, düşman bolýar, düşman. Ine şu ýaly bizim öz haklarymyzy,
jogapkärçiligimizi, tebi baýlyklarymyzy şuňa ynanyp berdik. Bulam inni öz ýörüýte guramasyny, ýani MHM guramasyny diňe öz wagtynda işledip, bize basyşlar edip, bizim baýlyklarymyzy olup şoňa töläp, bize basyşlar edip, bize garşy görüşýär. O zaman dogatma şo prezident bize. Bizim käpilimizmi? Konstitusiýanyň käpilimi kim şol? Düşman. Türkmen halkynyň birinji düşmany Serdar Berdimuhammedow, ikinji düşmany Gurbanly Berdimuhammedow. Men size şol misalda suwut etdim. Serdiň Watan programasyna. Eger 3 günne Serdar Taganow tutulmasa ine signal gitdi. Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow bizim çykyşlarymyzy görýär. Analiz edýär MHM bilen. Ine signal. Näme edýär? Görürsüň. Hiç. Gaýtyp çagyrýar-da. Akyn bolun, arkaňyzda men dur. Konstitusiýanyň käpillen, men sizin käpiliňiz. Konstitusiýa seretme. Ýok bolsun konstitusiýa. Halka da seretmeň. Öldürüň basyş ediň. Serdar Berdimuhammedow Aşgabatdan bar vilayet adamlary, vilayetde ýaşayan adamlar goýýar. Şolar ýyna gelmesini MHM tapşyryk berýär. Häzir şäher boşaltmaly adamy üçe tutup alyp gidiň diýär. 2 adamy üçe tutup alyp gidiň diýär Aşgabatda. Gorkýar. Bu gorkýar. Kakasykysy. Her zat etjek bolsa, ýani şol adamy öldürmelen bolsa, öňüm öldürip ýören adamlar bular. Aýallary zorlap, ýaşgylar zorlap öldürip ýören adamlar. Ine Serdar Berdimuhammedow aýaly bilmeýär şu zatlary. Siziň bilen agşam bolanyň aýal gyýlary zorlap öldürip ýören adam şol gözüňe getirmiş şunu. Siz bilmeseňiz bütün halk bilýär. Biz onu aýdyp geçdik. Gurbanly Berdimuhammedowyň aýaly, oğul gerek. Olam oğul gerek, bulam 2 sany oğul gerek aýdýan. Siz şol öz äriňizi agşam göreningizde gözüňizi ýadyňyza çykyrmaň. Şol adamlar ýaş gyýlar zorlap öldürip gelýärler. Ýitirip gelýärler. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Men o ýerde siziň maşgala awdançylygyňyzy, maşgala ýani arasyçylygyň gurrunam edemok. O ýerde hapalyk siz şonu göreningizde şonu ýadyňyzdan çykarmaň, biz bilýänler. Şoň üçin hem jenaýata çekiler şol ikisem. Suwutnamada suwutda oturursyňyz, siz hem şonu görürsüňiz gözüňiz bilen. Aglasaňyz hem halk ýani görüp, hemme halk görüp köçe çykmyrsyňyz. Inanyň, köçe çykmyrsyňyz. Ne şu ýaly ikisany zulümüň siz aýallary. Ýene ýylyň dowam edin, indi 4-nji maddanyň ýyzy. Her bir raýat, ýani döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir. Ýani MHM, Serdar Taganow jogapkär adam bizim öňümizde bizi Allah basyşlar edip, bizi ýani biýdüzgünçilik itelýär. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetiniň erkin ösmegi üçin şertler belirtmelidigini üçin edýär. Ýani şahsy sosial mediada çykyş edýär. Şoň ýani erkinligini saklamak üçin şol jogapkärlik üçin etmeli. Bu bolsa gaýty bir kellese gelen maddany aýdyp, basyşlar edip, hop salyp, gorkudyp şol adama ýani allap biýdüzgünçilik etýär. Şu Serdar Taganow. Men ýalnızca mesasyny okudum ýörüýte. Üçin edýär, raýatyň janyny, at awraýny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirmeliligini, tebii we aýyrbalmaz hukuklaryny goraýar. Ine men MHM itlerine, polis terroristlerine aýdýan. Siz bizim haklarymyzy gormaly, biz sizi wagtlaýynça iş aldyk. Bizim pulumyz size tölenýär, Gurbanlyň pulu näler? Gurbanly tebii gaýlar satyp, opşy bizim gelýän pullarymyzy size töleýär. Ol tölenok bizim pullarymyz. Näme siz bizim ine 4-nji maddanyň esasynda bize hyzmat etmeli, bizim erkinligimizi, awdançylygymyzy, haklarymyzy gormaly adamlar, siz bizi gaýtyp basyşlar edip, ýani näme diýäňiz? Näme sebäpli? Hormatly ýyleşler, ine öýüňize MHM gelene ýa MHM arana ýüzüne urun. 3-nji we 4-nji statýany okudyňmy konstitusiýa? Şu 2 statýany bilseňiz, özüňiz gorap berersiň, aýdyň ýüzlerine. Samsyklar bilmeseňiz okaň, bolmasa ýazyp alyň da jüýüňize saklaň. Men size okap berin, okap berin şoňa. Ay ýok, o konstitusiýa seretjeklerliğe onu üýüşüp biz ondan ya yargalmaly ya da şolary haýyş etmeli. Ine konstitusiýanyň şu 3-nji 4-nji maddalaryny bular bozýarlar. Bular 1972-nji ýyllaky umumy deklarasiýa adam haklary we şonuň syýasy we grajan haklary boýunça deklarasiýany bozýarlar. Ýüzümizde şey diýerler,
bize yara almasak ya da siz bize yara vermeseniz ya da siz bizi gorap Türkmenistan'ın içinde konstitusiyanı yürütmeseniz bu atalığı bizi yani ikram zulüm bizi katastrofa eltdi deyip biz yüzünüp bilýär. Ine? Şoň üçin aýdyp başlaň, şonu ýerine ýetirmedi, başga ýol bardyr. Her wagt ýollar bardyr şolary ýa-ni ýerine goýmany. Yaragly bize nime diýärmi? Tutup alyp gidýärmi? Ýa yaragly şoňa jogap bermede ýolumuz bar. Olam hakyky ýol, hakly ýol. Indi her bir 4-nji maddan okuyan. Men size görkezeyim şonu okamda, siz özüňiz görür ýaly. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlaryň ýerine ýetilmegini üçin döwletiň öňüne jogapkar. Ýagny bilen şu konstitusiýada bolmaly zatlary jogapkarçylyk hökmüni alýar. Mysal üçin 4-nji madda eger bolsa biz grajdan hökmüni hökman şonu prokuratura ýazmaly. Bizim borjumuz şol. 3-nji madda bolsa bizim borjumuz bir prokuratura ýazmaly. Terden Serdar Berdimuhamedov häzir şol Serdar Taganow boýunça, M-Hamisar boýunça hiç zat etmese bizim borjumuz prokuratura ýazmaly. Biz ine mesaj goýduk, YouTube'da goýduk, bütün dünýäde goýduk. Şunu ýa-ni bütün dünýä bilýär, Serdar Berdimuhamedov çäri görmedi, Serdar Berdimuhamedov garşy çäri görüň diýip ýazyp bilýär prokuratura. Şolar ýüzlenmeli, çağrış etmeli. Serdar Berdimuhamedov prokuratura gelmeli, düşündürüş bermeli. Eger düşündürüş berilmede onu ýa-ni suwda ýüzlenip ýa-ni suwda şoňa çäri görmeli. Ülkeriň düşündürüş berilmese ya berse prokuratura bize jogap bermeli. Sizin işiniz boýunça prezidentden toğraly jogap berilmeli, muny suwda çözmeli, bize berýär, biz suwda berýär. Ine on kanun ýollary şol. Ine şu ýaly. Ýene de bir kısa statýa bar, men köp statýalar ýazyp aldym. Ine kim ýazjak bolsa ýazyň. 3-nji, 4-nji, 5-nji, 8-nji, 13-nji, 17-nji, 22, 25, 26, 27, 28, 34, 24, 42, 43, 44, 45, 60, 65, 66, 68, 125. Şoňa siz bilmeli. Men bir-birden ýa-ni düşünüp başlan. Şu men 3-nji, 4-nji we 42, 43 aýtdym. Inni beýliklerim aýdan ýöne şu ýerde bir bu statýa bar, şonu size düşündürjek. Ine ýalňyşmasam 125 statýa. Häzir size şunu düşündireyim. Hem bir minut. 125 statya Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň azyndan 3-den 2 bölügiň teklibi boýunça ýa-da saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlaryň azyndan 250 müňüsiniň teklibi boýunça ähli hak salşygyny geçirmek bardy çözgüdi kabul etmek hukugy Türkmenistanyň mejlisine geçirilir. Ýagny 250 000 adam biz 250 000 adam ýygnanyp biz gol çekip mejlise siz referendum geçirin diýip aýdyp bilýär. Biz Türkmenistan prezidentini ynanýok, saýlawy täzeden geçirin diýip aýdyp bilýär. Şular mejliste şol soragy seredip karar çykarmaly. Eger karar çykarmasa biz özümüz düşüp mejlis hem ýatyrýar, prezident hem ýatyryp bilýär, öz kararymyz bilen. Yani şu haklar bize bütün dünýä adam hakları gorayan jarnama bize ruhsat berýär, bize 1972-nji ýylyň adamlaryň grajdan we syýasy haklary boýunça deklarasiýa, ýani Türkmenistan şu kanunlara, şu ýani konwensiýalara gol çekdi, şol bize ruhsat berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy şu Türkmenistan gol çeken konwensiýasyndan aşağıda. Olar ileri tutulýar. Şonuň üçin biz ýani şuraya esaslanyp bilýär. Indi men size bir näçe ýani videolar görkezýän. Näçe men size görkezýän seredin vatandaşlar. Ine şu video ünsörün şu video Türkmenistan'da ýani Russiýada ýazyldy. Russiýa bilen Ukraina arasynda uruş gidipdir. Ve şonu da Ukraina adamlar Moskwada ýani ploşetde Moskwa ýani ploşetinde çıkış edip Ukraina çöprak diýip çıkış edýärler.
Lütfen şöyle bir teker plakat bilen çyksaň basyp alyp gidýärler. Gorkman çykyş edýärler. Sebäp haklary bar. Öz ýanky öz haklaryny ulanýarlar. Lütfen biz protestde çykyp bilemdik. Sen düşman ýurtda ýanky adamlar näme diýär? Слава Украине! Героям слава! Gördüňizmi? Moskwada ploşetde Rossiya Ukrainany uruş edip dur. Tähel bir Rossiýanyň goşunlary boýunça ýa Ukrainany gollap bir çykyş etdiň, bir basýalar şunu çykyş edýärler. Gollap. Olar bizden gahramanrak, ýa biz gorkup bu mesele del. Biz şu zatlar pikir edemiz. Biz pikir etmeli şu zatlar bizim hakymyz, bizim ýanky konstitusiýanyň jogapkärçiligimiz, adalatlygy, kanunçylygy gorumak bizim jogapkärçiligimiz. Ine men size başga bir zat görkezýän. Ine Amerikan prezidenti ünsürin. Şuna Amerikan televiziýasyna tankid edip, prikol tutup, ýanky şunu edýän işleriniň kemçiliklerini görkezip tankid edýärler. Näme şular eline tutup basap gidýärler diýär. A biz YouTube'da komentariýa ýazsak, eýem döwlete garşy bir hereket edýär. Döwlet bilen Gurbanyň Serdar Berdimuhammed bir zat däl. Olar wagtynça gelen adamlar. Watan bilen Gurbanyň Serdar Berdimuhammed bir zat däl. Olar wagtynça gelen adamlar. Egerde Serdar bilen Gurbanyň Berdimuhammed ölse, näme watan öllügi bolýarmy? Elbetde ýok. Şoň üçin watana garşy görüşýän, watana garşy hereket edýän ýalan emheme güjüklerini tapan gurun ol. Hakyky beýle däl, hakykat. Biz öz ýurdumuzy awdanlaşdyrmak, adalatlaşdyrmak, kanunçylygy üçin jogapkärlik görüşmeli. YouTube'da sen şonu ýazanda, sen jogapkärçilikli görüşýän, şonu ýanky adalatlygy, kanunçylygy, edepçiligi saklamak üçin sen kemçilikleri ýazýan ho. Ýani doğru, onda gen kemçilikleri ýazmalyň, arkadagy şöhrat, alawaly Serdar şöhrat, arkadagy alawaly şöhrat diýip ýazýan. Gyýran. Türkmenistan näme bolýar? Bütün dünýä üstüne güler. Häzir mulkdur. Häzir inte bütün dünýä azajyk Türkmenistana awra berýär. Diňe Türkmen halky üçin. Şular hemmeti el çarpanok, şularyň arasynda bir ýanky ýita adamlar bar. Şularyň ýanky diktator ýigrenýär diýip bize Türkmenistan döwletini ýanky hurmat goýýarlar. Eger hemmemiz el çarşak, bizi hazam etmeýärler. Inanyň şonu. Hiç ýerde hazam etmeýärler. Biz dinlemeýärler, depip geçerler. Ýanky stroýkada, o ýerde, bu ýerde bolsa türkmen goý, sana ýallak, bu torun ýallak diýerler. Häzir diňe çynowniklar ýanky Pampers ýaşylar, MHM polis ýanky Gurbanyň kabinet ministri, korrupsiýon hökümeti el çapýar. Bir topar ýallaklar ol aýdymçylar, olar edýär, ýöne olar türkmen halky däl. Türkmen halky gaýrada dur. Türkmen halky eden o. Ine şoň üçin intek bizim awrymyz bar. Eger bizim şonu et başlasak, gyýryp arkadan şöhrat, alawaly Serdar şöhrat, vay jan sağ bolsun, parahat asman saklap dur, parahat asmanyň aşagyny biz ölüp dur. Ýöne muny hiç kim gören ok. Sağ bol alawaly Serdar diýip ýazýanlara men aýna aýdýan. Şeňi üçin bütün dünýä üstümizden gelýär. Eger bir erkek namusly, ýa bir türkmen aýal, hakyky aýal, namusly, edepli bolan bolsaňyz, siz yazmarsyňyz şu komentariýa. Zulümi gollap, bütün dünýäde wasp etmerdiňiz. Ine terdiň näme diýär? Şu Trump boýunça näme diýär şu adam? Monday, start job. Tuesday, watch TikTok. Wednesday, back to job. Thursday, meetings, give some orders, tell his staff, make meetings shorter. Friday, talk about the border, yell fake news at the reporters. Work then golf, then jump on plane. Note to self, learn VP's name. Work then golf, make junior caddy. Call to Fox News, call to Vladdy. Hire then fire, then invade Canada. Way too cold, traded for Panama. Hire then fire, then invade Greenland. Boring, traded for New Zealand. Golf work, golf 10 on a roll. Work off 10, work TikTok scroll. First week over, thank the nation. Second week, time for vacation. Ine şu adam ýanky Trump'ın idiotlugyny görkezýär. Birinji gün bu kanun bolýar, ikinji gün TikTok ýa üçüncü gün TikTok açýar. Dördüncü gün bir minut. Dördüncü gün Gollandiýa neme ýanky Grenlandiýany aljak bolýar. Beşinji gün Kanada neme goýýar. Altıncı gün bir samsyklygyny ýanky görkezýär. Näme şunuň üçin muny tutup gitdiler efirden.
efir geçirip bu şowuna bir topar adam ýazylyp, goşulyp, gülüp, öýünün içinin ýa-ni erwet energiýasyny Trump garşy çykarýardy, aç köşüş ýa. Şuraya adam bolýan. Bizde barmy şu zatlar? Ýok. Sen hökümetiň näde bolýaryny gaharyň gelse, öz içiňe alyp rak bolup ötdüňär. Bizde oraya zat ýok. Muňa amortizasiýa diýilýär. Jemgyýetiň hökümetiň ýalňyşlaryna amortizasiýa diýilýär. Tanqid edenler, tanqidçiler görseler, aç köşüşýärler. Ine men Trudovaya Rossiya diýip bir nimede Elmar bilen çykyş etdim. Orsetden oğlana jaň edip Murada köp taňýagatyn edýän işler üçin hakykat aýtdyň. Biz düşündürip bilemdik ine sen efirde bu mazal düşündürdüň. Bizim awrymyz galdy. Akasy Türkmenistandan bir edepli, bir düşündürip bilen adam bar ekeni ortada görli. Bizim awrymyz galdy. Sag bol diýip aýdýarlar. Ine şu men çykyşym Rossiýadaky adamlar açyk içiniň stresslerini ýumşatdy. Ine şu tanqidler şoňa getirýär we hökümet egerde akılly, edepli, paýhatly halkdan saýlanan bolsa gurkurdy. Ey, halk meni tanqid etdi, men şunu etmedem, erti men kakarlar diýip ılgardy. Biz bular saýlamdyk. Bu Putinin itleri. Bizim ýanky ýoluşlarymyz däl. Öldür şoň üçin güjükli, itli, eşekli, atly getmiyorlar, wese bitli. Bu ýanyna hak bolmaly adamlar bular bütün tebigat ýanky tebigatdaky ýawany ýa-da ýawanlyal zatlary ýanyna tirkäp üstüne minip zat edip bütün dünýä gülüpdirler. Ine ýanyna halk bolmaly. Çağajyklar, ýaşlylar maşgala gelip внезапно ýa bilmän birde bir günü maşgala gelip sormaly, näme problema bar? Näme boldy? Näme boldy? Bolýa çözer. Goňşy maşgala bir 5-6 maşgalany terip, şoň üstüne buyruk berip derrüw düýetmeli, her etraplara we vilayatlara gidip çykmaly. Bular näme diýär? Maşyny gelenine gillenip gelýär, ahranadan goýup birden bular ataýmasyndan öldürämesin, halk öldürämesin. Bu ýolly bolsa kakasy ýanky ýa köşkde ýa o ýerde kreslany gorap oturýar. Oglum bardyňmy? Indi men ýanky ýörep bilýän, howa sen ýöreberini. Men bardym. Bu ýan köşkde orny saklaýar, stuly bu bolsa hereketler et başlaýar. Şu bir-birini ýanky wagty we metod edip hökümetde öýlerini saklap gelýär. Bular döwlet saklanoklar, öýlerini saklap gelýär. Yani şu ýaly iksany neme? Men TikTok'um alyp barýan, kim TikTok'da bolsa görürler. TikTok'dakylar soruňyz bolsa ýazyň, men häzir efir gutup soruňyza jogap berin. TikTok gelip bilersiňiz Murat Kurbanow diýseňiz, TikTok'da men çykýan. Kurbanow MK çıkar şöyle men tap bilersiňiz we soruňyzy ýap bilersiňiz. Indi men indiki videoňy öküdin, ünsverin. Şu video. Ine şunu prikol ýersiňiz. Ýöne şu ýal video edibem Trump'ın üstüne gülýärler bolýan. An Trump kimi basdy? Kimi tutdy? Ünsverin. Serin şunu? Yine Kanada'dan ýanky IC Trump'ı howlýar. Serin. Näme ine şu videony goýan adama ýanky CRU adamy jaň edip seni ýanky näme der saň garşy çäriwer. Sen o konstitusiýaň plan nimetini bolýan. Sen ýanky maňa 2 saat şuraya video goýanlar tap ber. Trump'a garşy görüşýänler biz bolmasa sen jenayete çeker. Ine eýder ýazylýarmy? Ýok. Şunu ýazanna derrew muny efire çykar, bütün dünýä ýanglantyryp, şonu tutturup goýberýärler. Bizde näme? Bizde görgül halkyň aktivistler şo zatlar bilen. Aktivistler ýanky näme etjegini bilen, kanun bilen. Biz kanuny ýapyşmaly, şu konstitusiýaga ýapyşmaly, goýbermeli. Ona diktator dürümýär. Ertir günler häzir sistemany ütkötmesek, ananyň. Ha bir topar basyp alýar, Türkmenistany, gelkäri ýa topar. Bular öz diktatoryny gurup gide sistemany ütkötmeli. Ya agzyndan demokratiýa çykan o bular. Demokratiýa çykmasa, ýene öňkü sistema. Ananyň meni goýun şo ýere, men şonu istemesem meni ýallaklar daşyma üýüşüp, hemmelerimi ýalap meni diktator ederler. Seni goýsaňam şeýle bolar. Onu goýsaňam şeýle bolar. Şoň üçin biz sistemany ütkötmeli. Täze sistem gurmaly, şu sistema diň halka hyzmat etmek üçin. Ine şoň üçin demokratiýa edilýär. Demokratiýa. Demokratiýa kägleri düşündirýär, demokratiýa bolsa galuboýlar. Ýa hemme nimeler ýok, doganjan oraya zat ýok.
Ol bir Putin'in görýän nemesi. Öz çağızıklaryny ýygyna inem edip pedofil edýär we bütün Ýewropany zaýla. Ine meni köçürer da diýorlar. Men bayramlarda ahran edip diýorum bulary. Bütün obyektler gorap ýör. Olu ýagat ýok. Ba arasynda Rossiýadan ýa-ni şu голубой prosentlary, adamyň içindäki prosentler Rossiýadan köp däl. Ýöne çykdyr, Ýewropany bular nime diýerler, Rossiýany nimeden oklar. Ya Rossiýa gildi diýär. O ýapyk viçirinkalar edýär, ýalňyş edýärler da edýärler. Berde ular ýalda atma, ýöne bular bir göze düşen oklar aýrtyn edýär, onam ofisial edýär, onam ýa-ni o normalar var, nimeler var, şonu bozanok çyksa kelletini urýarlar. Şu ýaly. Şoň üçin demokratiýa bolanda, o da demokratiýa bolanda kanunçylyk, adalatlyk, sen hakyň var, sen mümkinçilikleriň prezident ýaly. İstenen adyň edibilersiň. Kanun bolma, pожалуйста, talantyň bolan, hünärmendligiň bolan, ýitin zekiniň bolan, ýitiliň bolan ösüp bilersiň. Maşalany ösüp bilersiň. Ösüp bilmedikleri, ýygy alanlarda sosial kömekler. Bul ýa-ni durnukly, adalatly, durmuş, adalatly sistema dünýäde. Ine men ýene bir video görkezýän, ýa-ni ýok, video gutordy inni. Inni bir efir tamamlady, hormatly watandaşlar. Men sizden haýyş edýän, öz pikiriňizi ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Serdar Taganow konstitusiýany bozup, bizim aktivistlerimizi ýa-da watandaşlarymyzy allap, 40-njy madda esaslanýar, o maddada da bizi açyk protestler çykmagyna, ýürüýüşler etmäni, manifestasiýa, miting etmäni hakymyz barlygyna esaslanyp, bizi gorkuzyp, kanun bozup, bizi şantaj edip, bizi basyşlar eden adamy cinayete çekmelimi? Çekmeli bolsa, eger Serdar Berdimuhammedow kanun esasynda öz käpilligini suud etmese, käpil, konstitusiýaň käpil bolmasa biz näme hereket etmeli? Sizin pikiriňizçe, ýanyň kommentariýada sizin dogry hakyňyz bar istenip pikir ýazmany. İstenip pikir ýazman, absolutno. Dogry hakyňyz bar. Ýalňyş bilersiňiz. Dogry adam ýatyp bilersiňiz, bize ugrady bilersiňiz. Şoň üçin sizin kommentariýaňyzy garaşýar. Olaýaly kanun bilmeýänler bar ýok bolun diýinde kanun esasynda ýören. Bolmasa olaň strategiýasyna, olaň ýa-ni ygtyýaryny düşdük, bizim kanun bolmaly bolýar. Şunkune biz MHM işgärlerine kanunlary öwretmeli bolýar. Fransada oturan opozisiýoner Murat Gurbanov Türkmenistanyna jogapkärçiligi ýüris hökmünde MHM işgärine konstitusiýany düşünürmeli bolýar. Serdar Berdimuhammedow näme şol ýalykly iş alýar? Näme sebäpli şol ýalyklar gelip kanunlar bolup bize ýa basyşlar edýär? Näme sebäpli? Siz ýa iş näme dogry alýaňyz? Ýa-da iş alanyňyzda konstitusiýany bozýaňyz? Näme sebäpli? Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistan boýunça. Şunuň bilen hormatly watandaşlar, men öz gepleşigimi utorýan. Şu kommentariýada, şu videoň aşagyna kommentariýadan başga da şu ýaly meňdeş ýa-ni wakalar bolsa, ýa hadiseler bolsa, ýa-da biz derňek geçerdi. Biz MHM işgärlerini düşünürüz. Polisiýa işgärlerini kanunly düşünürüz. Biz olardan kanunly köp bilemdik. Ýöne biz ýatda ders olary. Indik gepleşke çelli hoş sag bolun. Hemmeňize üstünlük arzu edýän we jansylyk arzu edýän. Ýadyňyzdan çykarmaň, Ramazan aýynyň birinji bayram gününe, Ramazan bayram namazyna baryp biz üýüşmeli. Şu günden başlap biz her ýa-ni juma namazyna baryp özümiň badymyzy gökülmeli meçitlere, Türkmenistanyň içinde. Etrap o bolsun, hem ýere barmaly. Biz halk bir millet, barymyz bir, şu duruma karşı biz durmular diýip biz özümizi, özümizi şu zatlary gökülmeli. Indiki çykyşlara hoş sag bolun.